Salam gadyrdan iyleşler, mähriban doganlam. Dogrluk ýolu gepleşmede hoş geldiňiz. Siziň bilen teleýaýrymlar arkaly habarlaşyp bilýändigime gaty begenýärin. Rabbimiziň bereketleri, onuň parahatçylygy her biriňiz bilen bolsun diýip şu gepleşmede başlaýaryn. Geçen gepleşmede biz siziň bilen mukaddes ýazgylardan öwrenmegimizi dowam edip, Ýahýanyň hoş habarynyň 15-nji babyny öwrenip tamamlapdyk. Bugünkü gepleşmede biz Ýahýanyň hoş habarynyň 16-njy babyndan öwrenmegimize dowam ederiz. Şeýle, ajaýyp Rabbimiz İsa Mesihiň bardygy üçin Hudaýa şükürler bolsun. Sebäbi biziň Rabbimiz kämildir, mukaddesdir. Ol öz şägirdlerini, özüne iman edenler üçin ala dediýär. Şonuň üçin geçen gepleşmede öwrenişimiz ýaly İsa Mesih bu dünýäde kynçylyk çekjekdiklerini, İsa Mesihiň ady bilen izarlanjakdyklaryny öňünden aýdyp, olara duýduruşyny biz geçen gepleşmede öwrendik. Bugünkü gepleşmede İsa Mesih sözüni dowam edip öz şägirdlerini ýene-de köp sözler bilen ruhlandyryşyny görýäris. Hakykatdan hem İsa Mesihiň dünýäge gelmegi, onuň eden işleri, bu dünýäde adamzadyň günäleri üçin hatda öz janyny haçda gurbanlyk bermegi hem, ölüm arkaly hem, direliş arkaly hem, göklere gidiş arkaly hem, hemme zatda biziň bähbidimizi, biziň üçin peýdaly, biziň üçin gerekli zatlary edendigini görýäris. Hakykatdan hem İsa Mesihiň her bir berja eden zady, öwreden taglimatlary biz iman edenler üçin we dünýä üçin hem gaty wajypdyr. İsa Mesihiň öwredenlerine ýaşaýyş üçin wajyp bolan hakykatlar bardyr. Şonuň üçin gelin bugünkü gepleşmede hem Ýahýanyň hoş habaryny öwrenmege dowam edelim. Ýahýanyň hoş habaryna 16-njy babyň 5-nji aýadyna başlap İsa Mesih şeýle diýär. Size bular ilki başta gurrun bermedim. Sebäbi özüm siziň bilen biledim. Indi bolsa men özümi iýbereniň ýanyna gidýärin. Siziň hiç biriňiz menden nire gidýärsiň diýip soramaýarsyňyz. Muňa derek, bu zatlary aýdanym üçin siziň ýüregiňiz gaýgy gama batdy. Emma men size hakykaty sözleýärin. Meniň gitmegim siziň üçin bähbitdir. Men gitmesem, himayetçi size gelmez. Gitsem welin, onu size iýbererin. Hakykatdan hem İsa Mesihiň gökten gelmegi de, onuň göklere gitmegi de ona iman edenleriň bähbidi üçindir. Olaryň peýdasy üçindir. Näme üçin? Çünki İsa Mesihiň göklerden, Hudaýdan çykyp gelmegi biziň üçin peýdalydyr. Hakykatdan hem tümlükde olan insanlar üçün İsa Mesih nur bolup geldi. Ölüme degişli olanlar üçün, ýagny günälerimiz netijesinde ölümün içinde wagtymyz baky ýaşaýyşyň çeşmesi bolan İsa Mesih ýaşaýyş hökmünde yer ýüzüne geldi. Çünki İsa Mesihiň gelmegine ähli bereketler, ähli ýaşylyklar biziň üçün berildi. Şonuň üçün ol tümlükde nur bolup geldi, ýagtylyk bolup geldi. Günäler netijesinde ölümde olan biziň üçin ölümün içinde İsa Mesih ýaşaýyş çeşmesi, ýaşaýyşyň özü bolup geldi. Näletleriň içinde, günälerimiz netijesinde, Hudaýdan aýrylandygymyz netijesinde, näletlerde bolan wagtymyzda İsa Mesih Hudaýyň ähli bereketlerini biziň üçin getirdi. Ýagny İsa Mesih'te gerek olan ähli bereketlerimiz bardyr. Ondan başga da yalan dünýäde, ýagny biziň ýaşaýan dünýämize yalan dünýä diýilýär. Şol yalanlyktan, ýalňyşlykdan dolu bolan dünýäde İsa Mesih hakykat bolup geldi. Hakykatdan hem İsa Mesihi tanama arkaly biz hakykaty bilip bilýäris. Hudaý barada, insanlar barada, dünýä barada, gelecek barada, ruhy zatlar barada İsa Mesih'däki hakykat arkaly ähli hakykatlary biz bilip bilýäris. Ondan başga da günälerimiz netijesinde höküm edilen, dozak oduna höküm edilen
Nälet aslında wagtymyzda İsa Mesih gutuluş bolup geldi. Bizim üçin gutuluşunu getirdi. Yalan ýollaryň içinde hak ýol bolup geldi. Ýagny her bir adam Hudaýa barýan ýoly gözleýär. Emma bu dünýäde dinler hem, hiç bir adam hem hak ýoly bize görkezip bilenok. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýdi? Men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyryn. Şonuň üçin İsa Mesihiň dünýäge gelmegi hem we bu dünýäden ýene-de Hudaýyň ýanyna gitmegi hem bizim üçin peýdalydyr. Çünki İsa Mesih'te Hudaýyň ähli bereketleri, ähli gutuluşy, hakykaty, ýaşaýyşy, nury bizim üçin berlendir. İsa Mesih'te bizim üçin gutuluş kapısy hem açylandyr. Şonuň üçin İsa Mesihiň dünýäge gelme we gitmegi hem ähli eden işlere ona iman etjekler üçin has peýdalydyr. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýdi? Inni bolsa men özümi iýbereniň ýanyna gidýärin. Öz şägirdlerine ýene-de bir gezek özüniň bu dünýäden gitmeli sagadynyň gelendigini ýatlatdy. Siziň hiç biriňiz menden nire gidýärsiň diýip soramaýarsyňyz. Muňa derek bu zatlary aýdanym üçin siziň ýüregiňiz gaýgy gama batdy diýe. Näme üçin İsa Mesihiň şägirdleri İsa'nyň göklere gitjekdigini eşidenne gaýgy gama batdylar. Sebäbi olar İsa bilen öwrenişipdiler. İsa Mesihiň gudratlydygyny olar bilýärdiler. Ýöne bu wagt näme üçin İsa gidip otyr? Näme üçin İsa bizi ýeke taşlap gidýär diýip alada gama batypdylar. Emma Rabbimiz İsa Mesih halaskarymız şägirdleriniň aladasyny etdi. Olary şol gam gussasynyň içinde hakykatlaryny aýdyp, özüniň ata Hudaýa gitmeginiň olar üçin peýdalydygyny ýatlatdy. O näme diýdi? Emma men size hakykaty sözleýärin. Meniň gitmegim siziň üçin bähbitdir. Men gitmesem himayetçi size gelmez. Gitsem welin onu size iýbererin. Hakykatdan hem İsa Mesihiň göklere gitmegi, ýagny ilki bilen haçta ölüp, 3-nji gün ýene-de dirilip, şöhratyna gelen ýerine gitmege gaty wajypdy. Çünki İsa Mesih Hudaýyň öňüne baryp, bizim üçin, ona iman edenler üçin 14-nji babda öwrenişimiz ýaly, ol bizim üçin yer taýýarlamaga, ýagny cennet mekanyna bizi hem wagty gelip alyp barmak üçin yer taýýarlamaga gidýärdi. We şol ýerden bizim bilen hemişe bolup biljek himayatçy, ýardamçy, kömekçi boljak mukaddes ruhuny iýerjekdigini wada berdi. Şonuň üçin İsa Mesihiň gitmege gaty wajypdy. Çünki İsa Mesih gidip bize mukaddes ruhu, bizim bilen hemişe boljak mukaddes ruhu berjekdi. Mukaddes ruhun gelmeginiň maksady barada İsa şägirdlerine öwretmegini dowam edip köp hakykatlary aýan etdi. Şu taýda himayatçy, hakykat ruhu, mukaddes ruh diýilýän Hudaýyň mukaddes ruhunyň iki sany esasy maksady bardy yer ýüzüne gelmeginden. İlki bilen yer ýüzüne gelmeginiň maksady barada İsa Mesih şeýle diýär. Ýagny Ýahýanyň hoş şawara 16-njy bab 8-nji aýatdan okaýas. Himayatçy gelen wagty, ýagny hakykat ruhu gelen wagty dünýäniň güne, adalet we höküm babatda nähakdygyny suwud eder. Güne barada hakykat şundan ibaret. Adamlar maňa inanmaýarlar. Adalet babatda bolsa, men atamyň ýanyna gidýärin we mundan beýlek siz meni görmersiňiz. Höküm babatda aýtsam, bu dünýäniň hökümdary şeytan höküm edilenler. Şu taýda nämeler görýäs? İsa Mesih mukaddes ruhun wezipesi barada, bu dünýäge gelenle dünýä barada, ýagny dünýäniň ýalňyş ýoldadygy barada, dünýäniň köp zat barada, ruhy zatlar barada ýalňyşandygyny aýan etmek üçin gelendigini aýdýar. Şonuň üçin mukaddes ruhun wezipesi adamlara hakykaty görkezmek, adamlara güne barada, dogruluk, adalet barada we höküm barada hakykaty aýan etmek maksady bilen geljekdigini İsa Mesih düşündirýär. İlki bilen şu barada ünüs bereliň. Ýagny mukaddes ruh diýe güne barada
dünýäniň ýalňyşanlygyny aýdýar. Näme üçin? Çünki günä baradaky hakykat şundan ibaret. Adamlar maňa inanmaýarlar. Ýagny mukaddes ruh gelip adamlaryň İsa Mesih'e inanmaýanlygy üçin günäleriniň içinde galýanlygy barada olary höküm edýär. Olara şol hakykaty aýdýar, düşündirýär. Şol hakykaty suwud edýär. Şonuň üçin mukaddes ruhyň maksady dünýäniň ýalňyşanlygyny suwud etmek. Bir prokuror ýaly bar faktlar bilen, hakykatlar bilen aýan edip dünýäniň günä babatda ýalňyşanlygyny suwud edýär. Köp adamlar hakykatdan hem höküm ediljek, bizi dowda hodyna höküm etjek günä näme diýip soraýarlar. Bu adam öldürmekmi, ogurluk etmekmi ýa başga dürli günälermi? Ýok. İsa Mesih näme diýdi? Mysal üçin Yahyanyň hoş habary 8-nji babda İsa Mesih şeýle diýipdir. İsa olara: "Siz aşakdansyňyz, men ýokardandyryň. Siz bu dünýädensiňiz. Men bolsa bu dünýäden däldirin. Munuň üçin men size günäňiziň içinde ölersiňiz" diýdim. Çünki meniň biri bardygyma iman etmeseňiz, günäňiziň içinde ölersiňiz diýdi. 15-nji bab 22-nji aýat. Men gelip olara aýtmadyk bolsam, olar günäkär bolmazdylar. Inni bolsa bilmänliklerini bahanalap bilmezler. Meni ýigrenýän meniň atamy da ýigrenýändir. Şutaýda näme diýär İsa Mesih? Özünü dinleýän, özünü görüp, özünü ret edenlere näme diýdi? Meniň kimdigime, ýagny meniň göklerden inip gelen halaskär Rebdigime, ýagny Ata Hudaý bilen bir bolan halaskärdigime, Mesihdigime, Rebdigime iman etmeseňiz, onda günäňiziň içinde ölersiňiz diýär. Günäňiziň içinde helak bolarsyňyz. Eger İsa Mesih gelip dünýäde kämillikde, mukaddeslikde ýaşamadyk bolsa we özüniň eden işleri bilen, gudratlary bilen özüniň kimdigini aýan etmedik bolsa, onda bu dünýädäki adamlar höküm astynda galmazdylar. Emma İsa Mesih ähli zat suwud etdi. Özüniň halaskärdigini suwud etdi. Muny görüp de, muny bilip de, ol barada eşidip de ona iman etmesek, onda höküm astynda galýarys. Ona dowda hodyna, baky dowda hodyna höküm ediler. Çünki näme diýdi? İsa Mesih'ten başga Resullaryň işi 4-nji bab 12-nji aýatda näme diýär? Gök astynda İsa Mesih'in adından başga adamlaryň gutulmagy üçin başga ad ýokdur. Ýagny İsa Mesih'ten başga hiç kim bizi halas edip bilenok. Diňe İsa Mesih'in dünýäge gelip eden işleri we haştaky gurbanlygy, kämil gurbanlygy, mukaddes gurbanlygy bizi günälerimizden halas edip bilýär. Bizi Hudaýyň öňünde onuň dogrulygyna ýetirip bilýär. İkinji bir aýdylmaly zat şutaýda İsa Mesih näme diýdi? İsa Mesih'in göklere gidýändigine inanmadyklar höküm astynda galar, dogrulyga eýe bolmazlar. 10-njy aýatda näme diýär? Adalet babatda bolsa, ýagny dogruluk babatda bolsa, men atamyň ýanyna gidýärin we mundan beýlek siz meni görmersiňiz. Ýagny Hudaýyň dogrulygyny diňe İsa Mesih berja edip bilýär. Diňe İsa Mesih Hudaýyň ýanyna baryp bilýär, göni. Sebäbi İsa Mesih mukaddesdir. İsa Mesih öz mukaddes ganyny bizim üçin dökendir. Şonuň üçin İsa Mesih'de diňe biz onuň dogrulygyna, onuň hakykatyna eýe bolup bilýäris. 31-nji aýatda bolsa şeýle diýilýär: "Siz Hudaýyň saýasynda Mesih İsa'dasyňyz. Ol bizim üçin Hudaýyň akyldarlygy we dogrulygy, mukaddesligi we gutarşy boldy." İsa Mesih bizim dogurlugymyz. İsa Mesih'te Hudaýyň adalaty, İsa Mesih'te Hudaýyň hökümi berjaý boldy. Şonuň üçin adalat babatda dünýäniň ýalňyşanlygyny mukaddes ruh aýan edýär. Çünki İsa Mesih dünýäge gelip we bu dünýäden gelen ýerine, göklere, Hudaýyň ýanyna hem göterilendir. Şonuň üçin İsa Mesih'in Hudaýyň ýanyna gitmegi bu Hudaýyň adalatydyr. Hudaýyň dogrulygynyň berjaý bolanlygydyr. Çünki diňe İsa Mesih Hudaýyň öňüne
bizim üçün tövella etmäge barıp belli. Şonuň üçün muny bilmek gaty wajypdyr. Üçüncü bir mukaddes ruhun ayan edýän zady, şuýda näme diýe? Hakikat ruhu gelenne näme eder? Höküm bawatda bu dünýäniň hökümdary şeytanyň höküm edilenligini bize suud edýär. Bu dünýä görkezýär. Näme üçin? Ýagny İsa Mesih haçdaky ölüm arkaly eýem bu dünýäniň hökümdary bolan şeytanyň kellesini mınjyratdy, onu höküm etdi. Bu arkaly wagty gelip Hudaýyň şeytany baky dogzak hoduna höküm etjekdigi barada bize ayan edýär. İsa Mesih öz janyny gurban bermek arkaly bu dünýäniň hökümdaryny höküm etdi. Şonuň üçin şeytanyň bugünkü gün İsa Mesih'e iman edýänleriň üstünden hiç hili ygtyýary ýokdur. Hatta bu dünýäniň üstünden onuň ygtyýary ýokdur. İsa Mesih'e iman edenler şol güýçden gaçan, höküm astynda bolan şeytanyň elinden halas bolup bilerler. Onuň güýjünden halas bolup bilerler. İsa Mesih'e iman etseler. Şonuň üçin bu hakikaty bilmek hem gaty wajypdyr. Ýagny şeytan höküm astyndadyr. Ol özüni bu dünýäniň hökümdary ýaly alyp barsa da İsa Mesihiň haçdaky ölüm arkaly eýem höküm edilendir. Onuň güýji gaçanlar. Şonuň üçin İsa Mesih'e degişli olanlara ol hiç hili täsirini ýetirip bilmez. Eger bu dünýäde heniz şeytanyň ejrasyna, onuň hökümi astynda, onuň güýji astynda bolýanlary hem İsa Mesih'e iman etseler, şol şeytanyň hökümünden, şol şeytanyň elinden halas bolup biljekdiklerini mukaddes ýazgy bize ýatladyr. Mukaddes ruhun etmeli işi bulary bize ayan etmegi. İkinci bir wezipesi mukaddes ruhun İsa Mesih'e iman edenlere hizmet etmek. Olar bilen bile bolmak. Şonuň üçin näme diýe İsa Mesih mukaddes ruh gelenne, hakikat ruhu gelenne ol sizin içinizde bolar. Ol sizin araňyzda bolar. Ol size himayatçı bolar, göwünlük berici bolar. Size yardım eder diýe. Başga bir tarapdan şol mukaddes ruhun iman edenlere, İsa'nın şagirdlerine, resullaryna etjek hizmeti barada şeýle diýe. Size aýtjak ýene köp zatlarym bar. Emma mundan artygy aňyňyza sygmaz. Emma hakikat ruhu gelen wagty. Ol öz-özünden geplemez. Näme eşitse şonu gepler we geljek zatlary size ayan eder. Ol meni şöhratlandyrar. Sebebi menden eşiden zatlaryny size ayan eder. Atamyň ähli zatlary meninkidir. Şonuň üçin menden eşiden zatlaryny size ayan eder diýdim. Az wagtdan soň siz meni görmersiňiz. Emma köp wagt geçmänke ýene meni görersiniz. Şuýda İsa Mesih hakikat ruhunyň, mukaddes ruhunyň şagirdlerine, resullaryna etjek hizmeti barada öwredýär. İlki bilen hakikat ruhu gelen wagty ol sizi diýe ähli hakikata alyp barar. Tutuş hakikaty size ayan eder. Näme üçin? Sebäp İsa Mesih yer ýüzünde wagtlaryň ýaşamaly. Ýagny 33 ýylyň dowamynda yer ýüzünde ýaşap, Hudaýyň maksadyny, gutuluş maksadyny İsa Mesih amala aşyrdy. Özüniň hakikatlygyny görkezdi. Emma özü barada diýe men hemme zady size ayan edip bilmedim. Hemme zady size aýdyp bilmedim. We aýtsam da diýe siz şu wagt kabul edip bileňiz. Şonuň üçin men giderin we gidip Hudaýdan, atamdan size mukaddes ruhu, hakikat ruhuny ibererin. Şol hakikat ruhu gelenne resullara ähli hakikaty dolu ayan eder. Ýagny İsa Mesih baradaky ähli zatlara düşünmäge resullaryň aňyny açar we İsa Mesihiň aýdan sözlerini olaryň ýadyna salar we mukaddes ruh Hudaýyň çuňur maksadyny, İsa Mesih'teki maksadyny has düşünükli bolmaga resullara öwreder. Şonuň üçin bilşimiz ýaly 4 sany biziň okaýan, öwrenýän, kabul edýän mukaddes ýazgylarymyzyň täze äht bölüminiň köp bölegini
Resullar yazdılar. Yani İsa Mesih vardı, İsa'nın aydın sözleri vardı. 4 sany hoş habar bize ayan ediyor. Ve 4 sany hoş habardan yani Matta, Luka, Markus, Yahya'nın hoş habarları ve sonra olsa Resullar arkalı bize ayan edilen İsa Mesih vardı, kutuluş vardı ve İsa Mesih'teki bereketler vardı ve gelecekteki bolcak zatlar vardı. Aydılanları mukaddes ruh şagirdlerin yani Resulların üstüne inip olara tutuş hakikati ayan edipdi. Şonun için bizde türlü yazgılar var. Yani Resulların yazıp bize koyup giden yazgıları var. Şolar arkalı biz hakikatları öğrenip bilýäris. Şonun için näme diýdi? Ol öz-özünden geplemez. Näme eşitse şonu gepler ve gelecek zatları size ayan eder. Bilşimiz ýaly Yahya'nın İlham kitabı gelecek zatlar barada aýdýardy. Yani İsa Mesih'in beren hakikat ruhu, mukaddes ruhu İsa'nın şagirdi Resulü Yahya şol gelecekteki zatları ayan edipdi. Şonun için İsa Mesih näme diýdi? Şol hakikat ruhu gelenne size hakikata tarap, ähli zady ayan eder. Ähli hakikatları size görkezer ve sizin yadyňyza salar diye. Ve näme eşitse yani İsa Mesih'in aýdan zatlaryny eşidip şagirdlerine yetirecekdigini aýdy. Bugünkü gün hem mukaddes ruhun maksady dünyaya gelip iman edenlerin kalbına gelip mukaddes yazgılara düşünmemeli. Hudaýyň maksadyna düşünmemeli. İsa Mesih'in halaskär Rebdigine düşünmemeli ve onnaky ähli bereketlerimize, eýedigimize düşünmemeli bize ayan edýär. Yani Korintoslarda başga bir ýerde näme diýär? Tebiği adam ruhu zatlara düşünmez. Yani mukaddes ruhu olmadık adam mukaddes ruhun ayan etmedik zatlarına düşünüp bilmez. Şonun için eger bizim aýdýanlarymyz sizin kalbyňyzda orun tapýan bolsa, sizin kalbyňyzda täsir edýän bolsa, bu mukaddes ruhun işidir. Çünkü İsa Mesih'in iýberýän hakikat ruhu sizin hem kalbyňyzda gelendir. Şonun için siz bizim gepleşiklerimizi görüp hakikatlara inanyp başlansyňyz we aýdylan sözler sizin kalbyňyzda orun tapýandyr. Bu bolsa gaty gowy. Bizim hakikata düşünüp Reb İsa Mesih'teki ajaýyp gutuluşa, dogrulyga, mukaddeslige, bereketlere eýe bolmamyz üçin gaty wajypdyr. Başga bir İsa Mesih'in şu taýda şagirdlerine öwreden hakikatlarynyň biri İsa Mesih näme diýär? Wagt gelip sizin gaýgyňyz şatlyga öwriler. Näme üçin? Sebäp siz mennäki ähli hakikatlara düşünüp mennäki parahatçylyga, mennäki söýüge eýe bolarsyňyz. Ve meniň adymdan sizin üçin Hudaýyň ähli bereketleri, Hudaýyň hatda merhemet kürsüsi, merhemet taty hem sizin üçin açylar diýär. Göklerden geçen ulu baş ruhanymyz, Hudaýyň ogly İsa'myzyň barlygyna göre ikrar eden imanymyzy berk tutalyň. Çünkü bizim ecizliklerimize gıynanyp bilmeýänler, eýsem her zatda bizim ýaly synalyp, günah etmedik bir baş ruhanymyz bardyr. Rehimdarlyga gowşup, gerek wagtynda bize kömek berjek merhemeti tapar ýaly. Hudaýyň merhemet tagyna inan bilen golaylaşalyň. Gadirdan ýerleşlen, mähriban doganlan. İsa Mesih bizim üçin Hudaýyň merhemet tagyny açyp berdi. İsa Mesih arkaly bize Hudaýyň kalby açyldy. İsa Mesih arkaly Hudaýyň öýü, Hudaýyň cennet mekany bizim üçin açykdyr. İsa Mesih bizim bähbidimiz üçin göklerden yere inip geldi. Onuň dünýäge gelmegi hem, dünýäde eden işleri hem ve soňunda Ata Hudaýa gelen yerine göklere gidişi hem bizim bähbidimiz üçindir. Bize hakikatlaryny ayan etmek, bizi bereketlerine yetirmek, bizi hökümden halas edip baqy ýaşaýyşyna yetirmek üçin İsa Mesih Rabbimiz geldi. Gadirdan ýerleşim, sen şol halaskär Mesih'e iman edýär misin? Ya-da günah wagtda günäniň asyna galyp höküm asyna galanmysyn? Eger hökümden halas bolmak isteseň, dowda hodundan halas bolmak isteseň,
şeytanın elinden halas olmak istesen, ona İsa Mesih'e, öz halaskärın ve Rabbin hükmüne iman getir. Onun göklerden inip gelen halaskärdigine, Rabbdigine iman getir. Ve senin için öz canını haçta kurban edenligine iman getir ve göklere yine de gidenligine ve şol yerden ahir zamanına yine de ähli adamzady bütün dünýäni höküm etmäge geljek halaskär Rabbin, kudretli Rabbin İsa Mesih'digine iman getir. Şonna Hudaýyň hakikatyna eýe bolarsyň. Şonna Hudaýyň gutuluşuna eýe bolarsyň. Gadyrdan imanly doganym, şeýle Rabbimiziň bardygyna, hakikatlaryny bize aýan etjek we biziň bilen hemişe bolup bize göwnlük berjek, bize himayet etjek, yardam etjek mukaddes ruhun biziň kalbymyzda bardygy üçin İsa Mesih arkaly Hudaýyň merhemet tagynyň her bir ýagdaýda biziň üçin açykdygy üçin biz ona şükürler aýdalyn we inanmyzda berk durup her ýagdaýda şol merhemet tagyna hemişe ýakynlaşalyn. Onun şöhraty üçin ýaşap imanymyzda berk galalyn. Goý Hudaý hemmemize bu imanymyza ýaşamagy pata bersin. Amin. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar olanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edeniňe men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskärim we Rabbim hökmüne kabul edýärin. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin.